Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegläşýär. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň ýol gurulşyk pudugyny ösürmek, dünýäniň ösene tehnologiýalaryna laýyklykda döwür gaplaşdyrmak, hemde ýurdumyzyň ulugy üstaşary mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak, ýükleri we ýolagçylary daşamagyň häzirki zamany ulgamyny kemale getirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalaykykda avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligine Türkmenbaşy Garabogoz, Gazagystanyň serkedine çenli barýan avtomobil ýolunyň uruny Garabogoz köl aýlygynyň üstünden geçýän 2 gatnawly 2 sany hereket zorlugyndan ibaret bolan avtomobil köprüsiniň hemde onun eltiji ýollarynyň taslamasyny düzmek we olary gurmak barada Ukrainanyň Drojnaya Stroyselstva Altkom jogapkärçiligi çäkli jemgyýeti bilen şertnamany baglaşmaga ygtyýar berildi. Gurulşyk işlerini 2022-nji ýylyň iýul aýynda başlamak we avtomobil köprüsini hemde onun eltiji ýollaryny 2024-nji ýylyň iýun aýynda ulanmaga doly taýýar edip taşyrmak bellenildi. Hormat prezident bilen taýlatylan häzirki wagtda döwletimiziň üstüňaşary ulugy kuwatynyň artdyrylmagyna, şeýlekeme milli ykdysadyýetimiziň diversifikasiýa ýol bilen ösürmegine aýratyn uly ünsürli. Şu maksat ýene günnogor günbatar hemem demirgazyk günorta ulugy geçerliler ulgamy aýdygydarly ösürli. Şonuň bilen baglykda howa, demir ýol, awtolo hemem deňiz gatnawlarynyň toplumlaryny ulgamyny giňeltmek boýunça giň gyrmly işler alınıp barlýar. Şu günleri Türkmen demir ýolçylary watanymyzyň ykdysadyýetiniň ösmegine öz sallamly goşandyny goşýarlar. Ýurdumyzyň çägine demir ýol ulaglary arkaly üstaşary urluny konsener ýükleriniň artmagy munyň aýdyň misallarynyň biridir. Türkmenistanyň Ulugy Logistika Merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti Türkmenistanyň halkary ulugy üstaşary geçerlileriniň mümkinçiliklerini netijeli ulanmak, ýurdumyzyň ulugy toplumynyň bäsişi hukuklaryny ýokarlandyrmak, peýdalanmak, üstaşary ýükleriň möçürini goşmaça artdyrmaga ýardam bermek, hemde üstaşary eksport import ýükleri ýük ugrdyjydan bir ýa-da bir näçe görnüşli uluglar arkaly ýük alaja eltmekde ýerlikli logistika çözgütleri işläpdirmek ýary wezipelere ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň Ulugy Logistika Merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti Gazagystan Respublikasynyň Kazakistan temir ýoly ekspres paýdalar jemgyýeti bilen birlikde Hytaý Halky Respublikasynyň Gazagystan Respublikasynyň üstaşary geçip Türkmenbaşynyň halkary deňiz portunyň üstü bilen ilkinji gedek multimodal ur boýunça Azerbaýjan Respublikasynyň Gruziýanyň üstü bilen Türkiýe Respublikasynyň hemem Ýewropanyň beýleki ýurtlaryna konsener 30 million gatnaw amal aşyrly. Gazagystan Respublikasynyň Mangistaw stansiýasynyň pomidor pastasy ýükli 82 sany 20 futly konsener 30 düzüme urdy. Hemem Bolaşak stansiýasyna geldi. Ýurdumyzyň serhetiýa stansiýasy tarapyndan konsener 30 düzüme kabul edildi. Ýurdumyzyň çägine üstüňaşary demir ýol ulaglary arkaly konsenerlerde daşalýan ýükleriň artýanyny görmek bolýar. Türkmenistanyň demir ýol ulaglary pudugynyň öňüne goýulan esasy wezipeleň biri ýük toranşygyny artdyrmak, esasany üstüňaşary geçýän konsenerlerde daşalýan ýükleri köpürtmek bolup durýar. Konsener ýük taşamalarynyň öz ýurtlarynaky hukukly dolandyrjylary bolan Türkmenistanyň çägine halkary gatnawlarda hemem ugrlarda demir ýol ulaglary bilen ýükleri konsenerlerde daşamaklygy dolandyrmak operator wezipesini Türkmenistanyň Ulugy Logistika Merkezi açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti Gazagystan Respublikasynyň Kazakistan demir ýoly ekspres paýdalar jemgyýeti Iran Islam Respublikasynyň hemde Türkiýe Respublikasynyň öňde barjy kompaniýalary bilelikde hyzmatdaşlyk edip bu taslamany amala aşyrýarlar. Türkmenistan, Ýewropa, Aziýa ýoşumary hemem Günorta Aziýa täwitleriniň ykdysady urgamlarynyň öz ara gatnaşyklarynyň transkontinental ykdysady köprüsiniň wezipesini ýerine ýetirýär. Şoň üçin hem bu wagtda günnogor günbatar hemem demirgazyk günorta geçerlilerini ýollary birleşdirýän esasy urly boýunça milli düzümi has giňeltmek möhüm wezipeler hökmüne kesgitlendi. Halkary ulugy geçerlileri dünýä ykdysadyýetynyň globallaşmanyň esasy urlyny öwrüli. Türkmenistan bu ösüşlerden çetde galman öz çägine iqlimyň möhüm ulugy merkezlerini döredýär.
Olu yurdumdaň durnukly ykdysady hemem durmuş taýdan ösüşine yurdumyzda öňürleýän haritlaň hemem hyzmatlaryň dünýä bazarlaryna bäsişi ukypylygyny ýokarndyrmaga daýanýar. Bu bolsa oňa dünýäniň senagat tüzümine munasyp orny eýlemegine uly mümkinçilik berýär. Türkmenistan iqliminiň esasy ýollaryň çatyrygyna geografik ýagdaýynyň artykmaşyklary biziň ýurdumyzda Ewraziýa gatnaşyklaryny üpçünetmek üçin mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň uly ulgamy önümçilik kuwatlarynyň uly ähtiýaçlaryna eýe bolup, oňa ýük taşaryşynyň hemem ýolagçy gatnaşyryşynyň şol sana biziň ýurdumyzyň çäkleriniň geçen üstaşary uğurlaň artýan meçörlerini üpçünetmäge mümkinçilik berýär. Uly üstaşary ulgamy Türkmen döwletiniň geosiýasy maksadyna sadaşlyk goşulýar. Şol geosiýasy maksat öz öňünde häzirki zamana depkinli üsýän dünýä iqtisadi ýürürlüğün berkemeginiň taýyk strategik wezipelerini goýýar. Hormat prezident bilen ýygylar parýany dörejilikli parahaçylyk söýjülük syýasatynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde bir tarap Türkmenistan anyk başlanyşlar bilen ýygylarly çykyş edýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne edil diýarmyň ähli günjeklerini durmuş ykdysadyny ösürmek babatynda gurt uly işler durmuşa geçirilýär. Milli ykdysadyýetimiň düzümleri ýygylarly ösürilýär. Şonuň bilen birlikde de garaşdy watanymyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowrandyrmak maksady bilen daşarky bazarlara niýetlenen ýokary hili önümleri öňürýän kärhanlary döretmek hemişe üns merkezine saklanýar. Balkın vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboğaz şäherindäki Garaboğaz karbamid zawodum munyň iş ýüzündäki aýdyň suwutnamasy. Türkmen Himiýa döwlet konserniň bu häzirki zaman kärhanasynyň hünärmenleri halkyň arkadagy zamanasy ýerine ýokary zähmet üstünliklerini beslenýärler. Türkmen topragynyň egzilmez TV baýlyklaryny, ýalňyz sigmal feristelerini rezel peýdalanmak, iň täze tehnologiýalary önümçüligi ornaşdyrmak arkaly olar senagat taýdan gaýtadan işlemek hemde mineral önümçüliginiň işini üzüksiz ýola goýup, oba hojalygy üçin zerur bolan dökünlen görnüşlerini we möçörlerini artdyrmak bolsa, hemişe hormatly prezidentimiziň üns merkezinde durýan meseleleriň biridir. Oba hojalygynyň mineral dökünleri bilen üpçünçiliginiň ýokary hil derejesi mallarçylyk hemde goşçuluk pudoklarynyň ot ýem biniadyny döretmekde de wajyp ähmiýetlidir. Karbamid oba hojalygynyň suňýaly ýokary issege eýe bolan mineral dökünleriň biridir. Berqarar diýarymyzyň oba hojalygyna möhüm orny eýleýän mineral dökünlerini eksport etmekde halkara bazarlarynaky munasyp ornuny ýygyderli berkitmek arkaly şeýle önümleri öňürýän iri döwletleriň hataryna örän uly ynam bilen goşulýanlygyny görkezýär. Garaboğaz karbamid zawody ýurdumyzyň gaz himiýa senagatynyň geljekki uly ösüşlerini aýgatly täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda sanlaşykly işleýän bu zawod ýurdumyzyň himiýa senagatynyň yerli çygmal feristelerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli ykdysadyýetimiziň beýlik pudoklarynyň zerurlyklaryny doly üpçünetmek, şeýle-de şol önümleriň daşarky bazarlara iýerilýän möçörlerini ýygyderli artdyrmak babatdaky wezipeleň üstünlikli çözülmeginde täze mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimiziň milli ykdysadyýetimiziň ileri tutulýan himiýa senagatyny ösürmekde möhüm tapgyrlarynyň biri bolan Garaboğaz karbamid zawody berqarar döwletimiziň raýatlarynyň müňe golaýyny iş ornlary bilen üpçünetmäge şert töretdi. Häzirki wagtda bu häzirki zaman kärhanasynyň öňürýän önümlerini daşarky bazarlarda barha köp istek bildirilýär. Kärhana boýunça halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň başyndan bäri bu ýerde 469.200 tonnadan gowrak karbamid dökünü öndürilip, gödeginde tutulan meýilnama 103.8 göterim ýerine ýetirildi. Kärhananyň önümleri Russiýa Federasiýasy, Beýik Britaniýa, Şwesiýa, Türkiýe, Gazagystan, Özbegistan ýaly döwletleri uğradylýar. Garaboğaz karbamid zawodynyň işi hünärmenleri şeýle kämil we ýokary kuwatly kärhanada däkme çekmäge döredilen mümkinçilikler üçin gahrman arkadagly terdarymyza alkyş aýdyp, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň her bir gününi ýokary önümçilik görkezlerine beslemek üçin şuwlar hasam gaýratly däkme çekýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne gün saýyny rowaşlyklara beslenýän edil diýarmyza arkadagly serdarymyz. Hormatly prezident bilen taýyl taýlalarynyň ýygyderli gollawlarynyň netijesinde ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň kuwatlanmagyna munasyp orny eýleýän kiçik we orta telekeçiligi ösürmekligi gönükdirilen döwletli tutumlary özüniň anyk netijesini berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri berqarar watanymyza adyk haritlar bilen bir hatarda senagat haritlarynyň bolçulugynyň döredilmegine de özleriniň munasyp goşandyny goşýarlar. Döwlete dahilli däl, hususy ulgamyň wekilleriniň ýokary işçilik bilen gatnaşmagyna ülkemiziň dürli ulgamlaryna ýetilýän belenti sepetleri, gadanylýan täzeden täze zähmet üstünlikleri aýdylanlara dogry güwe geçýär.
Berqarar watanymyza ykdysady özgörtmeleri üstünlikli durmuşa urnaşdyrmakda ülkemizin günnäger sebitiniň hususiyetçileri hem özleriniň salamly goşantlaryny goşýarlar. Soňky ýyllarda Lewap welaýatyny telekeçilik işiniň kämilleşdirilmegine gönükdirilen döwletli tutumlar uly rowaşlyklary besenip, bäsişik okyply önümleri öndürmekde ýokary hili hyzmatlary ýerine ýetirmekde, hususy kärhanalarda netijeli iş aranyp barlyap. Şeýle hususy önümçilikliň hataryny Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Saýid Etrawynyň Sakar şäherindäki Türkmen ýylada hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Kärhanaň işi hünärmenleri halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň her bir önümçilik günni üstünliklere beslep, ýokary netijeler gazanýarlar. Döwrewap önümçilikliň hataryny tanalýan hususy kärhanada esasan müşterileň teklipleri sargytlaryna laýyklykdy. 220 kV çeni uzak aralyklara elektrik toguny geçirji ulgamlary çekmek, 220 kV çeni elektrik togu bilen gurnama işleri, 110 kV çeni elektrotexnika enjamlaşdyrma degişli tatlama işleri, 110 kV çeni beketliň elektrik energiýasyny paýlaýjy we gödäwçilik enjamlarynyň synyk işleri, elektrik enjamlarynyň gorugyny we awtomatikasyny sazlamak işleri, 250 kV çeni elektrik hareketlendirjileri, 2500 kV çeni beketleri abadlamak işleri, madan çykarşyny we ýerisi önümçilik deskalaryny gurulşy gurnama işleri, dürli ölçekdäki we galyňlykdaky daşy örtülen hemde açyk görnüşli elektrik simleri, demir beton gurulşlary we metal önümleri taýýarlamak, şonuň ýaly metallary niýetlenen barlykhana hyzmatlary üstünlikli ýoly goýlanýar. Tejribeli hünärmenden gatnaşmagyna ýerine ýetirilýän ygtybarly we ýokary hili hyzmatlar müşteriler üçin hem amatly bolmak bilen edara kärhanalardan şeýle-de şahsy talaplardan gelýän sargytlar ýygyderli artýap. Önümçilikde ösen tehnologiýalaryň netijeli ulanylmagy işleň talaba laýyk anyp barmagyna uly ýardam berýär. Hususy kärhanaň işi hünärmenleri kiçik we orta telekeçiligi ösürmekdäki maksatly tutumlary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezident bilen taýyl taýlalary hususy ulgamy ösürmek barada edýän aladasy netijesinde ýurdumyzyň hususy kärhanalarynyň önümçilik binýady barha kämilleşip, beýik kärhanalarda ýokary tehnologiýaly enjamlar arkaly elatmyzyň sarp edýän önümleriniň dürli görnüşleri önerilýär. Mary welaýatynyň wekil wazir tarabynyň çägine ýerleşýän Berk önüm hususy kärhanasynyň önerýän ýelim gatlakly polisilen lentalaryny uly islegillerlän haritlaň hataryny görkezmek bolar. Ýurdumyzda orta we kiçik telekeçiligi ösdürmek barada döredilýän amatly şertler işawr telekeçiligiň öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýmagy we halkymyzyň uly islega eýe bolýan haritlaryny öndürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyny joşuny zähmet çeken telekeçiler halkymyzyň ösen isleglerini ýygyderli öwrenmek bilen içerki bazarlarymyzda harit bolşulygyny emele getirmäge özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan wekil wazir Etrawynyň çägine ýerleşýän Berk önüm hususy kärhanasyny önerýän ýelim gatlakly polietilen lentalarym içerki bazarlarymyzda uly islega eýe bolýan haritlaryň biridir. Bu hususy kärhananyň agzy bir işgärleri kemil tehnologiýaly enjamlarda önerilýän önüm tehnologik talaplara dolayık derecede dürlü ölçüklerde öndürüp halkımıza el yeterli bahadan yetirýärler. Bu yerde dünýä bel kampaniýalaryň enjamlary oturdulup öndürilýän ölümlen görüşleri barha artyrylýar. Kärhanada ornaşdyrılan enjamlar taslama kuwatly boýunça her günni ortaça 2000 sany ýelim gatlakly polietilen lentalary işläp çykarmaklygy niýetlenenler bu önümler özüniň ýokary hilligi we ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýar. Ýelim gatlakly polietilen lentalary edara kärhanalaryň ýürütü sargytlaryna laýyklykda taýýarlanýar. Kärhananyň işçileri şu ýylyň her bir iş günni zähmet ösürliklerini beslemek bilen şu günler hasam joşguly zähmet çekýärler. Kärhananyň agdy bir işçileri arkadaly serdarmyzyň kiçik we orta telekeçilik gollamakda döredip berýän giň gollawlaryny jogaýp edip geljekde önümlüň täze görüşlerini öndürmekligi aýdyň maksat edinýärler. Kärhananyň işçi telekeçileri döredip berýän şeýle giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini beýan edýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezident bilen güneşi diýarymyzda kiçik we orta telekeçiligi gollamak hem ösürmek barada edýän aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň şahar künjünde gurulup ulanylmagy berilýän önümçilik kärhanalary döwletimiziň ykdysady kuwatyny puturlanmagy, halkymyzyň durmuş hali ýagdaýyny hasy ýokarlanmagy, şeýle hem täze iş orunlaryny döretmäge uly ýardam edýär.
Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Akbuğday etrabynyň Änew şäheriniň çägine ýerleşýän maksatly türkmeni hujuluk jemgyýetine degişli bolan tuut harit nişanly alkogolsuz gazlanlaryň içkiler şeride arassaranan agysuny önürýän kärhanada aýdyň misallar. Akbuğday etrabynyň Änew şäheriniň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan maksatly türkmen hojuluk jemgyýetine degişli bolan tuut harit nişanly alkogolsuz gazlanlaryň içkileri şeýlede arassalanan agyz suwuny önürýän kärhana hem özüniň önürýän önümleriniň ýokary hil derejesi bilen ilat arasynda uly meşhurlyga eýe bolan kärhanalaryň biridir. 2 hektar meydana yerleşen dünýäniň ösanazyk senagatynyň iň kämil teknologik enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilatyň köp isse bilerilýän alkogolsuz gazlanlaryň içkilerin ençime görnüşleri şeýlede arassa agyz suwy önürilýän. Bu ýerde önürilýän alkogolsuz gazlanlaryň içkiler gysga wagtyň içinde halk tarapyndan köp isse bilerilýän önümlere urulyp. Kärhanada ekologiýa taýdan araslygy bilen tapawutlanýan bu içkileriň ýarym metrlik plastik gaplara gaplanan durly görnüşli içkiler öňürilýär. Bu ýerdäki önümniň esasy aýratynlyklary olaryň şeker önümçiligi arkaly taýýarlanylýanlygydyr. Önümlere ýörete iýserjileriň konsentrlenen şeýreleriň aromatik goşunlaryň aýratynam buýun köküniň şeýresiniň goşulmagy bolsa, alyjylaryň oňa bolan islegine hasy ýokarlanyrýar. İçkileriň öz atlary ýazylan ýörete taýýarlanan owadan gaplara gaplanylmagym önümiň haritlik görnüşine has oňat bedeýär. Tuut harit nişanly alkogolsuz gazlanlaryň içkileri önürýän kärhanada häzirki wagtda suwgaýtydan işleýän önümçilik sehi, önümçilik barlahhanasy hemem çeýmal we taýýar önümler ammarýaly bölümler hereket edýär. Durly meýwe önümden hoşboý ýysyny berýän datly, sowuk içkiler ýörete enjamlaşdyrylan barlahhanada hil gözäçiliginden geçirilýär. Hil barlygy ýerine ýetirilende her 30 mindiň dowamyna suwuň talplygy, vodorod görkezjesi, chloridiň umumy mukdary, taýýar önümiň gowy agram paýy, turşulygy, kömür turşy gazy, gaz agramlary, ýysy, rengi, tagamy, hili we mukdar taýdan ýygydarly gözden geçirilýär. Bu bolsa öz-özüne önümiň ýokary hili bolmagyna, şeýlede alyjylaryň artmagyna getirýär. Tuut harit nişanly gazlanlaryň içkileri önürýän kärhanada önürilýän ýokary hili içkiler buýurmalar esasynda ýurdumyzyň welaýatlarynyň hemem paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sowda nukatlaryna ugradylýar. Kärhanada önüm daşamagy ýürütüleşdirilen awtologlaryň bir näçesi bar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Ahal welaýat komitetiniň hünärmenleri bu kärhananyň agzybir işgärleriniň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň maslahatlaryny we gollawlary berýärler. Kärhanada häzirki wagtda ýaşlaryň otuda golay zähmet çekýän, iş ümzüge barha ilerleýän bu hususy kärhanada geljekde de ilat tarapyndan has köp isse bilerilýän önümleriň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmak gözüňde tutulýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylna diýarymyzda hormatly prezidentiň taýsir taýlalarynyň netijesinde halkymyzyň hal ýagdaýyny gorunurmagy, ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlanyrmagy aýratyn uly ähmiýet berilýär. Hutşy maksatdan uralanyp ýurdumyzda milli ykdysadyýetimizi ösürmäge, telekeçilik işini ýokarlanyrmagy gönükdirilen ýyl ýurt bähretli işleri giň normalýar. Hormatly prezidentimiň kiçik we orta telekeçiligi ösürmäge degişli ýygdarly gollawy diýarymyzyň Günnogor welaýatynda da öz aýdyň beýany tapýar. Muňa mysal hökmünde welaýat merkezi Türkmenabat şäherine önümçilik işlerini üstünlikle alyp barýan Bat harit nişanly jorap önümlerini önürýän hususy kärhananam görkezmek bolar. Bu kärhananyň işçi hünärmenleriniň tutan ýerli zähmetiniň netijesinde önürilýän ýokary hilli, ýumşak, owadan rahat we ýyly jorap önümlerini gün saýyn isleg artyp, ýyla tarapyndan uly höwes bilen satyn alýan harida urilýar. Kärhanada durly görnüşdäki we reňkdäki erkek we aýal çaga lukmançylyk sport üçin niýetlenen möwsümleýin durly bezegli we milli nagaşly jorap önümleri öňürilýär. Jorap önümleriniň 75-80 götürüm düzümi paýtadyr. Ýokary tezlikli dowrawap enjamlar ornaşdyrylan jorap önümlerini öňürmek işi 4 tapgarda andyp berilýär. Önümçiliň birinji tapgaryna jorap önümleri ýarym işlenen görnüşde öňürilýär. Ýarym işlenen jorap önümleri
öňünçleri soňra dolu derecede taýýarlanyp, haryt nişanlary gelmenip gaplanylýar. Eçi hünärmenleri günne 15.000 goly ýyly we rahat ýokary hili jorap önümlerini önürýärler. Taýýar bolan önümler ýurdumyň ähli sowda nukatlaryna ugradylyp elýeterli bahadan satyp çykarylýar. Bat hususy kärhanasyna geljekde jorap önümleri bilen bir hatarda önürilýän harytlaryň görnüşlerini artyrmak, täze önümçiligi ýoly goýmak hemde daşary döwletlere eksport etmek meýilleşdirilýär. Batlyk adam bilen zähmet çeken hususy kärhananyň işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ulgamyna döredip berýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Arkadaly serdarymyda ykdysadyýatyň döwlete degişdär ulgamyny ösürmägde hemişe uly ünseri. Munyň özi aýratyny şowly zähmet ýeňişlerine gadanmaga mümkinçilik döredýär. Özleri hakyna alada jogap edip gaýratly zähmet çeken telekeçiler ýurdumyzyň Daşowut welaýatyna da ykdysady ösüşlere sallamly goşunt goşýarlar. Olar halkyň arkadaly zamanaty ýylyna täze zähmet ýeňişlerine tarap anamly barýarlar. Olaň arasynda dürli görnüşli senagat önümlerini önürýän kärhanalaryň bolmagy hasam gowunurjydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Hilal hususy kärhanasy şolaň biridir. Hormatly prezidentimiň öýleri arada kaladalarına jogap edip iş tepkinlerini barka güýçlendirýän Daşowut welaýatynyň telekeçileri bazarlarymyň dürli önümlerden dolu bolmagy, ilatyň ösen isleginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagalalar etýärler. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna welaýatyň telekeçileri dürli görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn ünserýärler. Bu orada Daşowut şäherine ýerleşýän Hilal hususy kärhanasy özüniň nutgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada işleyen hünärini ökde telekeçiliň önürýän dürli görnüşli önümleri ila tarapyndan ýokary tileg bilen alınýar. Olaň arasyna guruluşy önümleri, penziredir, gapylar, mebel önümleri bar. Demir plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwededir gapylar ila tarasyna ýokary tilegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş adamlary barha batly depkinlere ýa bolýar. Penziredir, gapylar, derwedeler, mebel önümleri, welaýatyň ähli günjeklerini ulislegden peýdalanýan önümlerdir. Hilal hususy kärhanasynyň Jerenler adly dukanam bar. Bu ýerdäki dürli görnüşli ýokary hili önümler ila tarapyndan uly höwetlen alınýar. Kärhanada haryt dolanşygynyň ötüş tepkinine berza edilýän işleň mukdarda ýygydarlar diýär. Ony hereket edýän 7 bölümde öndürilýän dürli önümleň görnüşleriniň köpelmegi bu ýerde şu ýyl üçin gözegini tutulýan işleň epetli artanlygyndan habar berýär. Bu bolsa Hilal hususy kärhanasynyň zähmetseýär hünärmenleriniň berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne täze belentlikleri tarap ynamly barýanlyklaryny aňlatýar. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hünärmenleri arkadagy serdarymyda alkyş sözlerini aýtýarlar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna obu hojalyk toplumyna iň wara jogapkärli möhüm bolan gallar ogy gyzgalaňly dowam edýär. Balkan welaýatynyň obu hojalykçylarym çäksiz ahlas siňdirilip, ösürilip ýetişdirilen galla hasylyny öz wagtyny hemem esrepsiz ýygnap almagy depkinni gün saýyn ýokalanýar. Bu möhüm işe gatnaşyjy käranaçy daýhanlar, kombaýnçylar hemem awtolog sürüjileri ähli taraplaryny alada bilen gorşalyp alynýar. Hormatly prezidentimiň taýyzy tagallalar netijesinde milli ykdysadyýetimiň möhüm ulgamy bolan obu hojalyk toplumy häzirki wagtda düýpli ötüşler başdan geçirýär. Arkadagy serdarymyzyň halkymyzy öz ýurdumyzda öndürilýän obu hojalyk önümleri bilen ygtybarly üçin etmek baradaky tawsyryklardan sargytlary tutuş diýarymyzda bolşýary. Balkan welaýatynda da öz münasip çözgüdini tapýar. Obu hojalyk wabytyny döwlet derejesinde kabul edilýän taryhy kararlardan çözgütler türkmen daýhanlaryna öňürjülükli zähmet çekip, muqaddes topragymyzdan bol hasyl öndürmeklige ähli taraplaryň giň mümkinçilikleri berýär. Öýleri arada galadalary oňat düşünýän balkanly gallaçylar häzirki galla uragy günlerini hasy tutan ýerli zähmet çekýärler. Bugdoýly meýdanlardan ýygnalan galla hasyllary welaýatyň galla kabul etiş kärhanalaryna bökdençsiz kabul edilýär. Ýergelen aýsak, şu ýyl Balkan welaýatynyň kärençileri gallanyň tebitiň toprak howa şertlerini ozal finagdan geçirilen köp hasyl berýän görnüşleriniň tohumlaryny ekip, olaň bitkilni hasylyny ösürip ýetişdirdiler. Tawşyrlan galla hasyl üçin kärençiler bilen öz wagtyna hasaplaşyk işleriniň geçirilmegi gallaçylyň zähmetiniň ýerine düşýändigini äşkär etdi. Welaýatyň medeniyet we sunod saatları günortan ara kesmeler döwrüne gallaçylaryň arasynda bolup, olaň berekellatyny we armasyny ýetirip durýarlar. Şu pursatlarda ýanglanýan döwrap aýdym saatlar tans we folklor toparlarynyň joşgyny çykyşlary, möhüme gatnaşçylary ruhy lezzet paýlap olary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar.
Öňden tasdiklanan mailnamalara laýyklykda alınıp barýan bu döwrap işler mögtüme gatnaşylan bereketli gallyk hasylynyň ýurdumyzyň esasy baýlyklarynyň biridigine, şeýle de hormatly prezidentimiň daýhanlaryň halal baýamaklary üçin döretýän giň şertlerine aýdyn göz ýetirýärler. Şoň şeýnem olar arkadagly serdarymyzyň ýerden, suwdan, durly dökünlerden we kuwatly owa-hujulyk tehnikalarinden ýeňillikli peýdalanmakda berýän himayet gollawlaryny tüý sürekden çykýan alkyş döwlerini aýtýarlar. Balkan vilayeti häkimliginiň iş mailnamatyna laýyklykda vilayatyň hemde etraplaryň jemgyçilik guramalary tarapyndan kärenleşilen kombaýn silangdyr awtologlar sürjüleň arasyna ýaýwanlandyrylan bäýatleşik bolsa, wagtly-wagtyna jemlenip, öz hünärleri boýunça ýeňji bolanlar gymmat bahaly sowgatlar bilen syýlyglanıp durulýar. Galla ýygymyna has tapawutlanyp däkme çekýän kärenleşilere, kombaýnçylardyr awtolog sürjülere, Türkmenistan Demokratik hemde agrar partiýalarynyň vilayet komitetleriniň, kärdeşler arkalyşyklarynyň vilayet itirap birleşmeleriniň, ýaşlar guramatynyň vilayet itirap geňeşleriniň adyndan ýadygärlik sowgatlary hemde hormat gatlary dawaral ýagdaýda goşurulýar. Öz gedeginde kärenleşik gallaçylar owa hujulyk toplumyny düýpli ösürmäge berýän himayet gollawlar üçin arkadagly serdarymyzyň adyna egsilmeýän hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Vilayatyň etraplarynyň galla meýdanlaryna ýokary ruhulentlikde ýaýwanlandyrylýan şeýle joşgunly işler ajaýyp zähmet mukaminyny öretýär. Mögtüme gatnaşýan daýhanlar gallanyň her bir däýanetiniň isripsiz ýygnalyp almak üçin gujur gaýratlaryny gaýgyrman zähmet çekýärler. Ýurdumyzyň adyk bolşulugyna salamly goşun goşýan balkanly gallaçylar owa hujulyk puwdogyny düýpli ösürmäge berýän himayet gollawlar üçin arkadagly serdarymyzyň adyna hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Halkyň arkadagy zamana telini anyp barýany şunuka ajaýyp işler watanymyzyň gülläwesmegine, halkymyzyň eşreti durmuşda ýaşamagyna, ýaşamyzyň sagdan bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirilýär. Ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän alada özüniň oňy netijesini berýär. Oğuzhan Adırnaq Injiner Tehnologiyalar Üniversitetine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz ýaşlan gatnaşmagyna, ýaşlar barada döwlet siýasaty hakyna, Türkmenistanyň kanunyny mundan meýlekde kämilleşdirmeň iler tutulýan meselelerine bagşlanyp geçiren matlagydan gelip çykan wezipeler münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň deputatlarynyň, Oğuzhan Adırnaq Injiner Tehnologiyalar Üniversitetiniň professor muallimlarynyň we talipleriniň gatnaşmagyna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýaşlar baradaky döwlet siýasaty Bahtiyar netliň urowşan geljeginiň kepilleri atly matlagat geçirildi. Matlagyň ahyryna gatnaşçylar berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ýurdumyzda ýaşlar siýasatyny giňden dawaralandyrmakda alyp barýan işler üçin Gahrman arkadagly serdarymyzyň adyna hoşallyk we alkyş sözler aýdyldy. Türkmen Owa Hujulyk Üniversitetini ýaňy ýakynda Gahrman arkadagymyzyň matlagatlar merkezinde ýaşlar bilen duşup döwlet ýaşlar siýasatynyň bulgamda milli kanunçylygymyň meýlekde kämilleşdirmeň iler tutulýan meselelerini bagşlanan matlagat geçirmek münasibetli üniversitetiň professor muallimlarynyň we talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna hoşallyk matlagaty geçirildi. Hoşallyk matlagatyna çykyş edenler Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy etadyna kabul edilen berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2052-nji ýyllarda durmuş ykdysaty aýdan ösürmeň milli maksatnamaty milli kanun çykarjy idaranyň öňüne täze wezipeler goýýanlygy barada giňişleýini aýtdylar. Türkmen Owa Hujulyk Üniversitetiniň agdyber professor muallimlary we talip ýaşlary Gahrman arkadagymyzda we hormatly prezidentimizde işlemäge, okumaga, döretmäge, ilmi dörejilik bilen giňden meşgul bolmagy döredip berýän mümkinçilikler üçin alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Milli Geňeşiň halk matlagynyň başlygy hormatly arkadagymyzyň Türkmenistanyň matlagat merkezinde ýaşlan gatnaşmagyna döwlet ýaşlar siýasatynyň bolgamda milli kanunçylygymyň meýlekde kämilleşdirmeň iler tutulýan meseleleri boýunça geçiren matlagaty ýaşlarymyzda ruhulent duýgutyny öretdi. Şu münasibetli Goranmak ministrliginiň Harby we Deňiz institutynyň, Milli howpsuzlyk institutynyň, İçeri işler ministrliginiň institutynyň, Ferhede institutynyň guramagyna geçirilen hoşallyk matlagatlary uly ruhulentlige betlendi. Ýaşlary maksus bolan we ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny öňüne jemleýän bünyady esaslanýan ýaşlar barada döwlet siýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanmyda, halkymyda ajaýyp milli däpli suwurlarymyda wepali, bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgullanmagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge, höwetli ruhulent ýaşlar kemale gelýär. Türkmen ýaşlary garaşdyry baky tarap döwletimiziň geljegi. Ýaşlaryň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hünär taýýarlygy taýdan kämil şahsiýet bolmagy, dörejilik ukygy we pikirlenmek başarnygy jemgyýetimiziň kämilleşmegine hemde döwletimiziň ötüşine uly ter berýän güýçdir. Aman Kekil fadynaky muallimçilik mektebi Aşgabat şäher baş bilim müdürligi tarapyndan geçirilen hoşallyk matlagatlaryna işen häsiýet maksus boldy.
Yurdumdan yuqarı mekdeplerine uçurumlanan gutorduş davaralary öz boşluğu bayramçılığa uğurlu. Davarda şeýlenleri yuqarı derejede bilim almak uğruna döredilen amatly şertler hemde aýdygydarly alady üçin hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýdyp, belent maksatlara yetmekde. Öz öňlerine oýlany jogapkärlik wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagalarlaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýarşy institutyna, Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalary we Informatika institutyna, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna, Türkmen Döwlet Maliýe institutyna, Ýagşygellik Hakaýew adyna Halkara Nevit we Gazi universitetiне, Halkara Insan-perwer ilmleri we ösüş universitetiне, ýokary okuw mektebini tamamlayan uçurumlaryň hormatyna guralan dabaralan belent ruhy beklenen aýdym sada çykyşlar bilen ötgeşmegi, ýurdumyzda amalaşdyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlanyrdy. Dabaralarda çykyş eden uçurumlar, ýokary derejede bilim alma uğruna döredilen amatly şertler hemde ýygydarly alady üçin döwlet başçylygynda alkyş sözlerini aýdyp, öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagalarlaryna gaýgyrmajakdyklaryna ananyrdylar. Bu çäre berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ýurdumyzda ösürmekde milli bilim we ilim urgamynyň özüne uly mümkinçilikler jemleýändiginiň, hormatly prezidentimiziň Türkmenistany gülledi we sürmekde amalaşdyrýan tutumly işleriniň dabaralanmasynyň beýany uruly. Bayramçylyk dabarasyny ilimli, bilimli ýaşlaryň ruh bilen watansöýçi bolup ýetişmeklerini taýsy tagalarlar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözler aýdyldy. Dabaralar ýurdumyzda bilim urgamynyň ýygydarly kämilleşdirilmegi, bilim alan ýaşlary durmuş ýoluny uradylmagy bilen baglanyşykly meseleleri hemme taraplan esasa çemeleşilýändiginiň nowbatdaky suwutnamasydyr. Dabaralara gatnaşyjylar ýokary okuw mektepleriniň uçurumlaryna iň gowy arzularyny aýdyp, olaň belent maksatlary üçin öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirjekdiklaryny anamerlerdiler. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň taýýarlasy bilen ýurdumyzda ilmiň, bilimiň ösürilmegine, ýaşlaryň dünýä alymyna çuňur aralaşmagy uğruna döredilýän mümkinçilikleri aýratyn ähmiýet berilýär. Häzirki günlerde türkmen türgenleri halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyş edýärler. Gadanylýan ýeňişleň her biri türkmen sportunyň awraýyny berende oturýar. Agr atletika boýunça yetkinjekleriň arasynda Meksikada dowam edýän dünýä çempionatyna Türkmenistanyň agr atletika boýunça yetkinjekler ýygyndy topurynyň türgeni Aşgabat şäheriniň Büdmen etrawynyň 104-nji orta mekdebiniň 9-njy synp okuwçysy Medine Amanowa 59 kg agram derejesinde A topurda çykyş edip, tilterläp götürmekde 83 kg galdyryp 3-nji orny we kiçi 1-nji medal eýledi. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar hyýaty baş müdirliginiň guramagyna ýarşlarda türgelleriň ýeňişe bolan ihlasy aýdyn goýulýar. Marwula sport we ýaşlar hyýaty baş müdirliginiň guramagyna grek rim hemde samba boýunça welaýatyň çempionaty geçirildi. Bu ýarş türgelleriň barha kämilleşýändigini äşkär etdi. Hormatly adamlar, nursa ýurdumyň welaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 16-njy iýunda saat 20-den 17-nji iýunda saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna ýetgätirýän burtluk howar gün watardan tezligi sekundda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 20-25 gradus maýl günnüdine 32-37 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 24-29 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna ýetgätirýän burtluk howar demirgazyk gün watardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, günnüdine 34-39 gradus ysy bolar. Mar vilayatyna azken burtluk howar demirgazyk gün watardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 22-27 gradus maýl, günnüdine 35-40 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna azken burtluk howar demirgazyk gün watardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, günnüdine 35-40 gradus ysy bolar.
Daşudur ayetine ütkapriyan burtuq varıp demirada kunna oradan teylik sekundu 8-13 metre etiyen şemal utarım. Hova gijetine 20-26 gradus mayl. Günnidini 33-38 gradus ısı vurur. Paytaht Aşgabatda ütkapriyan burtuq varıp demirada kunna tardan teylik sekundu 9-11 metre etiyen şemal utarım. Hova gijetine 25-27 gradus mayl. Günnidini 36-38 gradus ısı vurur. Yurdumuz boýunça iyun aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşyry. Ýedi watandaşlar tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokarlygyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden gorunmagy, şerekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipli günlerini berjaý etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunundan watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşär etýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam çyndyr. Hoşsa bolan, edi dileşerim.